Kış. Näme üçün gelýär kış? Näme soğuk bolýar kış? Nul döküp yel doňdurýar, şeýdip soğugy duýdurýar. Bahar bahar hoş bahar, basymjak gel diýdirýär. Bağ koyun. Bağım bağım bağımda, otlar göğer bağımda. Haşal oti orarın, goynumuza belerin. Goynum meniň bağ koyun, onça bolmaz bal koyun. Gilmez esgäň bağına, daňyp koyduk bağına.